Ödem sehel gahar netirse satı otu yine yukarıda flok otuyor ha. Flok otuyor. Şu flokin kimdigini hem sattı. Geçen yıl. Yadına düşüyor mi? Geçen yıllarla suyunun yanvarına. Floki yüzünü görkede nokta. Onu bir gaydak bular karpıştı. Sahna anırtında karpıştılar. Fikirler dengelmedi burada hatta. Olam ayıttı bol ya deydi. Ya sen bana şey diyeyim. Bol ya deydi. İnha deydi. Adamlar bilin şu adamın kimdigini ne deydi. Eceti bilen oturan figurotuna görkede. Figurotuna yani flokin figurotuna görkede. Adın familyasına ayıttı. Floki şuna ruhsat verdi mi? Beren ok. Näme sen gaharın getirdim deyip bardatta oňuşmadym deyip adamlar satyp oturmalym. Sen bunu etjeklädi. Şol ýaly adam bu, ýaman durnuksuz adam. Tel bardatta gaharyn getirdim satyp otur ol. Ol Atamrat Saparow deyip biri we onam satdy ol. 2 ýyl mundan ol. Ruhsat alman, oňam kimdigini aýdyp gördi. Ödem kim aýdy bilýärmi, kim aýtdy şonu? Kargo we sadyk kargo deyip bir haramzada we kargoçy bolup işlän. Ödem aktivistler hüjmet wurdy ol 21-nji ýyla. Karavan edip. Şoňa tatya. Hen bilýärmi diýe şu Atamrat Saparow'un kimdigini. Ina şunýaly adam diýip şoňa şahsiýet diýip bara oňa maglumat beripdir. Onum sadyk kargoň öýde satdy onu. Nur diýdi sen diýdi maňa diýdi dostuň satdyňa diýdi. O görgül Atamrat'dan bilen o Atamrat'ın arkasyndan şu sadyk kargo diýilýäni Atamrat arada maglumat beripdir. Ödem Atamrat bilen dost bolan bolup otur. Sadyk kargo da onu näme özün satdy. Nuryň özün satdy. Ina diýdi sen diýdi maňa diýdi Atamrat arada maglumat berdiň diýdiler. Şondan soňra adamlar bar ýa-da şoň ýanno. Şondan soňra adamlar bar ýa şoň ýanno. Atamrat adam näme üçin satdy? Bir zatda pikirler gabat gelmedi. Ýekiji zatda pikirler gabat gelmedi, onu şoň üçin satdy.